Türküň almalar. Waý alalla. Alalla. Omo bahalaryna seret. Hany. Waý ýerli almalaý türküňkiden alaly. O türkden alardy sag ol. Salyşdyrda gowusyny men salaýynmy? He, özüm salyşdyraýyn. Ba Allah paket. Bu palawjygy ýa ýerli men tuwap ber. Pişirseň iýäýer. Waý gülüm saňa pişirip bererin özüm. Şu gün palawjygy ýa ýerli kakasy. A ilk gören zadyň däldir o palaw ýa ýerli diýip. Al al indi tüwi. Daşoguz tüwüsinden alaýyn näme. Men daşoguz tüwi iýemok, men Mahmut tüwi iýjek. Ha dagy nä saňa daşoguz tüwi iýdirip bormy? Mahmut iýdiren diňe saňa bolmaýarmy? Mahmut tüwi o bahasyny bilýäňmi? Han Daşoguzyň ýerli tüwleri bar gül ýalak. Nämesi kem şo? Hytaýlara özüňiz oýnadyp ýörsüňiz. Bar al, me. Baljak ýediň geldim balam. Waý balyk bar eken alaýyn-la. Marketde ýok zat barmy? Balyk bar eken diýip ata-babaň balyk iýipdirmi? Hemme zat bar-da bärde. Men şu ulusyndan iýjek. Amurmy? Ýok. Hä, gowusy kefal-sefal alyp bereýin-de men saňa Men gyzyl balyk. ulusyndan diýdim, ulusyndan iýjek. Uly zatlar gowy bolýar. Jany bar. Sen näme diýseň şony alyp bererin näme. Iýesiň geläýdi-dä. Iýesiň gelse ölesiň ýok. Me, kil, kil. Şuň bilen oňarsyň. Geç. Gaçygy ne iýersiň? Ýegenjikleňe-de şundan alaýaly. Kakasy. Näme? Şokoladjagaz alan boldum. Men KitKat iýemok, ýegenjikleme wapşe ýüzüne seredenok. Bilýän-ä sen KitKat iýmejegini bildim-dä. Serial görüp çaý içer ýaly. Serial görüp diýip, nä türkmen serialy gutarýamy o şokolad iýmeseňiz geçenak bu şolaň wagty. Gutarman geçýär-ä bir başlasa. Hany gül ýaly şokoladlar bar. Keýik diýdi, şänik diýdi, bars diýdi. Al ine şulardan. Ana şondan bäş-alty sany ýegenjiklenme. Pianino şokoladçyklardanmy? Şu sajaga çalardyň do re mi fa do re mi fa. Goýan ýerinde snikers iýmeseňiz hiç zat bolmaz. Hersine birini al çagalaň boldy. Ewa Ermak çigdem aldyňmy? Ýakadan pulumdan aldym. Aý şo ýakadan puluňy aldyň-da meň öýümem, maşynymam seň ýakaň pulundan aldyk-da. Ýo biz işlämzok a bul öýde. Ýör indi. Ewaý Dubaý şokoladam alaýdyňmy? Hawa, seň kartyňdan aldym. Oňarypsyň. Iki sanagynda galmaly-a, men şu birini alýan. Bolýar, yzda galma. İçim içim agyrýar. İçe gelem jüýgürýär. Bir gün okuwdan galsam, agam oldum gygyrýar. Ow! Ow! Gel han bärik. Ey, indiki sapak näme? E, fizika. Hä, Kakadurdy mugallymmy? Hawa. Hä, ýok-laý, ýör-ä, okap näme bar-aý? Sona ýöne gideli-laý. E, kakam gygyrýa-how, häzir kakam meni sapakdan soň alyp gidýä-how ýany bilen. Nä, kakaň nirden bilsin-ow, hany jaň kakylda. Eý, ýör-ow sapaga gireli-how, beýtme. Aga, bar alym borsuň sen, bar oka. Nä, sona oýnajak gidip, wraç taýdan-ow. Ow! Getir-ä näme ýer ýaly. Kimiň jigsi? Alyp çapyň jigsi. Waý bulara degip bolmaz bar-ow gaýda gör-ow. Ýuwaşrak adam ýokmy? How, nirä barýaň? Sapaga girjekkämi? Sapakda näme bar-aý how, men-ä igroteka gitjek, ýör gitseň. Dost, men-ä oýun diýip sapakdan galybiljek-ä, sen näme işlediň, şony işle, men-ä gitdim. Ömür gorkak-aý, bar gidibersene-ow. Öw! Men gaýdanym bir aýdaýma? Aýtsaň özüň gowy bilýänsiň. Ýaňky sapakdan ikilik aldym. Bu sapakdanam gem alsa bolaýýar. Aha, geldiňmi oglum? Geldim kaka. A gelen bolsaň o jaýa geç hany. Ho kaka. Hany gel oglum. Ho kaka. Nirde bolduň ho? Mekdepden gelýän kaka. Mekdepden gelýän? Hawa. A soňky sapak näme boldy? Näme tema geçdiňiz? Hany aýdyp ber hany. Äý ýadyma düşenok. Meň ýadyma düşýär. Ondan öňki sapak fizikadan ikilik alypsyň-a. Kim aýdýar-a kaka şu zatlary saňa? Aý oglum o zatlary indi aýtma gerek däl. Telefonyňdan E-mekdep priloženiýa girdiň. Sapaga baranyň, gaýdanyň, näçe alanyň, şu gün sapakda jogap berdiňmi, bermediňmi, ähli zatlar indi eliňe gelip dur-a. Häý, beýdip kakaňy aldap ýörmezler oglum. Her adam bol. Işleň bilen bar, eşikleňi çalyşda. Häý, biz dagy ho okaýarkak bir sapak sypdyrmazdyk ho. Bular ýöne. Hany şu bir sapak sypdyryp gör indi göreýin ýöne. Häý, oňarypdyrlar aý muny çykar. Alo, gowumaý? Häý, dos. E ýagşy elimde bir puljagazym bar ol näme etmeli? Aý eşik satda ulyla eşik satýa. Boldy boldy. Daway. Ow bu eşik alyp söwda et diýdim söwda Aý bu wagt bar diýdi tiktokda how tiktok aç kanal açda ýöret. Şeý diýip aýtda. Daway. A bu tiktok açdym prosmotr zat ýok a. Aý prosmotr bolmasa konkurendiň towaryny ýamanladar-ow. A bolýa bu. E bu ýamanladym bolýn-ow podpisçik köpelýä ýöne söwda bolanok-ow. Aý onda konkurendiň özüni ýamanla agzyňdan gelenini söw ondan mundan soradanym bar-a aňyrsyny bärsini billänim agzyňdan gelenini diý şoňa. Ha boldy boldy. How! Ew prosmotra ýardy çözdü e ýöne olar bahany döwýär-ow. Aý how olar ýaly bolsa senem döwdä. Minusyňa gitmeseň, kesmeseň gan çykanak-ow. Bäş manat reklamaň bolar-da, aýyryp goýber-dä. Be syrnyh bolupsyň-aý, söwda etjek bolşuň nähili? Şeý diýdä-ow. Ha! Eý, agamjan, bahany öwdüm bol, olar mugt paýlady-ow, indi näme edeýin-aý? Mugt paýlaýan bolsa, senem on-on bäş sany oglan al-da, inim, getir, Alla gaýtdanym özüň satyber-dä-ow. Aý, şeý diýdä-ow, ýüküm ýeňläp gitdi-aý. Ine şuňa TikTok söwdasy diýilýär, dost. Öwreniber. Işiň ugruna bolsun. Hä geldiňizmi? Hawa. Ýowaý, kellesizem mamay. Kim-aý? Başlykla ýok. Ha, kelleli kellesizmi? Hawa-la ýok, kelle ýok ara. Men dagy başlyk bolsam irden işe geljek gel altyda gelip, kassadan gaýtjak ara. Aý, kelle ýok-a munda, başlyk kellesiz däl-ow. E, şu saçyny makaron ýaýylyp kellesizem ýürege düşdi irdenden bäri. Aý kelle ýok-da özünde-ow. Aý bizem ondan kellesiz etjek bolýanlar bar-ow. Sapdem kelle ýok-a gelmeli däl-ä işe dagy-ow. Özüm dagy başlyk boldum geljek däl-ä juma işe. Sen başlyk bolduň geljekmi işe? Ýok men altyda gelip pullary sanap gidiberjek. Sende kelle bar onda kelle ýok dara kellesiz däl-ow. Şularam 500 manatdan skidka goýman müňden goýup üstünem bize beräýmeli-dä kelle ýok-aý şunda-da aslynda. Aýtmasana näme diňe öz sürüp bermelimi o abalon bizem sürmelidir sara. Aý kelle ýok-da diňe öz sürüp aýlanyp işgärleriň aladasyny edip edenok a bu kelle ýok-a bularda. Ö, umny purduruklar. Bahany galdyryp abalon süresyňyz gelýär hä siziň. Daga çaltjak işleýşiňiz. Şuň süresi gelýär bar-a meň maşynym näme gülýärler. Kelle ýok-a kimiň abalon süresi gelenok. Sen näme meni ýakýaň? Ýakýan mama sen urşakmy? Hawa. Ýör urşsaňa. Erkekmi? Erkek bolup çyk urşsaňa. Başlyk seret muňa.